Odan gelişti. Sağ ol Repa. Bäriňe mildir Beýmurat. Himayetkar Paýtygyt kafe. Sen Sağ ol, şu oğlum. köýnegin barlak var, soğuk sana Beýmuratçan. Oğlum sağ olun. Tanaya kafe. Konsertde gowurlama, dogumly urlama. Doğru oldu. Beýlep gurulaýanlar senden ýetgeşikler, ruhdan düşmez. Biz saňandan ýalmaz. Goşgulary öwrenensiň ha. Öwrendim Repa. Aýdyşyny ýalap etdim. Häzir repetisiýa geçdik ha. Oo. Taýýarlyk gördük. Şu taýýarlyk görüşümi diýeli hemme dady gaýtalap gördüm. Indi şu sizin aýdymyz bar ha. Şol aýdymlara yer goýýar ýalap edip konsertde gurulýar. Ýörüňe gidelim. Ýörüň konsertde. Oğlum. Hoca, Men şunu ýene şuleşiň giýdim. Men sana giýmediydim balam. Ece, o daýyň içiklerini giyecekde. Oğlum, beýdime de. O da aýdala. Olam senin kakkaňa da oğlum. O men kakam däl. Oğlum, beýdime de oğlum. O sizi ekleýär, o sizi gowy ýerlerde ýaşatýar balam. Meňem ýüregim agyrýar, beýdime oğlum, barmy? Ece, men kakam görüpmi ele? Oğlum, kakkaňy inli göresin gelmesin. Kakkaň sizi iýdanak, kakkaň sizi soranak. Oğlum, öň şunu ýalaşyp geýýärdiňmi sen? Geýýäň aga. Men şunu ýalaşyp geýýärdimmi? Geýýämok. Oğlum, sizem maňa düşünüň. Men size diňe gowlugyny etýän balam. Men sizi düşünetýän hemme dady. Beýtmeň men oğlum. Ha işdiden. Ýörüň biz kafeýe gidelim. Gel ba. Beýmuratçan, tolgunma, birinci konsert öldüm, başlamadım. Bolýar oğlum. Birem eşigimiz çarşaly, onu konsertde görüşürüz. Anam üçün sağ olun. Sağ olun. Anam oldu. Allah ýardım bolsun. Men barmyň. Her kime yetirse, toydur yetirsin. Toylar sebäp bolsun, täze toylara. Juwan ýylar sevsin, kimde seýinsin, gelin bolan. Giýilip çyksan öýlere. Ojak ýolun odlu bolsun her öýün. Açılıp, yapılıp, dursun akılım. Şuun bu uzatlaraqda ardım edelim, galan zatdan, bir alaçlatılan. Esselamu aleyküm, mehvan mihmanlar. Bakı taraf Türkmenistan devletimizde berkarar durduğunun bahçalık durumunda. Kahraman arkadarlı, kahraman siyadarımızın zamanasında Türkmen halkının her bir günü toy bayramı olsun. Ene bugün olsa acayip şehirden, Ağ şehirden Aşkabad'a biri veriyor. Green Zone kafesinden Türkmenistan'da parlak duran yıllarından bir meşhur ayrımcılanmalı. Yani Merdan Altı şeyde de rap beni bu diyara. Siz sırtlarında o şeyde